Diýip açýaňyz. Ine, goýýaňyz, stoluny şeýdip düzýäňiz. Ýygnap çykyp, zadyny sumka salyp, şeýdip göterip gidibermeli. Serediň. Ine 150 kilolyk adam göterip duşuň stulçiklara. Türkmenistan kanalymyzda ýene-de bir gowy täzeligimiz şu piknik üçin, rybalka üçin stol stullarymyz geldi. Häzir şu taýda gurnap siz üçin görkezer şu taýga alyp düz görkezeli. Sumçkasyny görkezmelidiň özünde sumçkasy bar. Ýygnap çykyp zadyny sumka salyp şeýdip göterip gidibermeli. Serediň. Häzir düzübem görkezeris. Ine 150 kilolyk adam göterip duşuň stulçiklara. Ine. Häzir polny komplekt edip, ine bu aşagy aşagy o da üstüni goýup, häzir polny düz görkezjek. Gaty gowy zat. Hem ekonomiçniýe tutýar, bir sumkajyk goýla eliňde alyp, balyga boldy, tapajak piknige boldy gidibermeli. Ine, görşüňiz ýaly, Biznes Türkmenistan kanalynda bu zatlaram bar. Bu näme? Bu piknik üçin ine balyk edeňizde, dost-ýarlaryňyz bilen maşgala bolup gideniňizde, pažalsta, ine alty adam, daže ine menem göterip dur şu stulçik serediň. Menem göterdim ine gül ýaly. Alty sanak. Ýygnanýan, ýygnalyşam akkuratynja gowy. Ine, şu eplediň, sumkasyna dykdyň gidibermeli. Hemmesem şular ýaly ýygnalýar. E, bardyňyz şertde şeý diýip açýaňyz. Ine, goýýaňyz, stoluny şeý diýip düzýäňiz. Stola mine tem tekizje üstüne hemme zat goýup, iýip-içip oturybermeli.